Gepli yer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligine başlaýarys. 1991-nji ýylyň awgustunda SSR-iň paýtagtynda bolan döwlet agdalyşygy finansygy GKÇP barada Türkmen medeniýetinde 25 ýyllap degerli maglumat berilmedi. Şonda Sowet hökümetiniň Sowet harbiýleriniň we Kommunistik partiýanyň ondan gowrak agdasy Sowet prezidenti Mikhail Gorbaçowyň garşysyna başa barmadyk hökümet agdalyşygyny gurnapdy. Bu topara Gorbaçowy öýt ustaglygyna hökümeden sekizler bandasy diýilip atlandyrylan topar hem girýärdi we olar öýlerini adatdan daşary ýagdaýlar baradaky döwlet komiteti ýagny GKÇP diýip atlandyrypdylar. Azatlyk Radiosu şol wakanyň Türkmenistanda garşylanşy ýa-da onuň adamlaryň ýadynda galan pursatlary barada şol wagt dürli pozisiýalerde bolan 3 aşgabatlynyň pikirini sorady. Kerdeşim Ýoşan Anurwanyň geçiren söhbetdeşligini dinläýälim. 1991-nji ýylyň awgustynda SSR-iň paýtagtynda bolan döwlet agdarlyşygy finansyň barada Türkmen medeniýetine 25 ýyllap suýutly maglumat berilmedi. Azatlyk Radiosu bu wakanyň Türkmenistanda garşylanşy ýa-da onuň adamlaryň ýadynda galan pursatlary barada şol wagt dürli pozisiýalerde bolan 3 aşgabatlynyň pikirini sorady. Şol wagt Türkmenistan Ýazylar Birleşiginiň Prawleniýasynyň sekretary, Edebiýat fondunyň baş direktory bolup işlän Amanmurat Bugaýew 91-nji ýylyň 20-nji awgustynda prezident Sapar Murat Niýazow bilen duguşdygyny ýatlap şeýle gurrun berdi. Ayın 19'unu akşamarı eyyem giyiştik oğullar tövörüğü köşkten yürüyte vakil 20. Ağustos'ta il saat 7'de men köşkte bolmalığımı aydılan vakilenen il saat 7 bolup bolmanky köşke vardım. Niyaz eyyem işine gelen eken. Bol köşkte kavulhanasında kavul etti hem de şol GKÇP diýýäniň döwlet agdarlyşygy ýazyň bolup geçerligi hakynda gurrun berdi. Bir saat wagt geçenden soňra Moskwadan GKÇP ýol başçylyk edýän SSR-iň vice-prezidenti Yanayev saň etdi. Ondan aňyrdan saň edenne Yanayev ýas bilen bir odýan bir hoşama gurruna etmedi. Mülakatly gurrun bolmady. Aňyrdan şol Yanayewiň sesi eşdirip durdy. Nähili Türkmenistanyň prezidenti diýen ýaly äsgermezçilik bilen gurrun etjek bolun ýa-da nähili SSR-iň prezidentiniň wezifesini wagtlyň ýerine ýetirdi diýip bolluğundan öz mertebesini saklap jogap berdi. Soň Yanayew ertir Moskwada Soветiniň Kommunistik Partiýasynyň Merkez Komitetiniň nowatdan naşar plenumynyň boljakdygyny şoňa da Türkmenistanyň delegasiýasynyň gatnaşmagyny üpçün etmegi Niýazowa aýtdy. Niýazow bolýa diýdi. Onuň edil şowatyn men entek ýanyndan çykmakam partiýanyň bar apkomynyň birinji sekretary Gurban Orazow zaň etdi. Şun Aşgabatda men beýleki adamlara da zaň ederim. Ertil ýerkreýs bilen Moskwa partiýanyň Merkez Komitetiniň nowatdan naşary plenumyna gitmeli bolarsyňyz diýdi. Ýöne Türkmen delegasiýasy Yanayewiň diýen plenumyna gatnaşmaýar. Ýa-ni onuň bolmajakdygyny eşitip Aşgabatdan sorlar daşygda baranyna olar Moskwa gitmekden saklanýarlar. Amanmurat Bugaýew Niýazowyň özüni 25-nji awgustda hem çagyranlygyny we bu gedek Türkmen intelligensiýasynyň Aşgabatda magtumulynyň ýadygarlygynyň öňünde gurnajak mitingi barada gurrun edenligini ýatlaýar. 91-nji ýylyň 25-nji awgust güni eýem iş gün başlaryndan soňra maňa Niýazowyň kawulhanasyna barmalygymy aýtdylar. Ondan şol 25 gün kabul edenne yine de 2 saat gurrun beşlip sonra 27-nji awgust güni akşamary Mahmululynyň ýadygarlygynyň ýanyna Türkmenistanyň intelligensiýa diýýärleri, oppozisiýa diýýärleri ýygnaşyp mitini geçirdiklermişin şunu sen pikirin nähili diýdim. Men onuň uluglarynyň bolmajagyny aýtdym. Sebäbi eger şol oppozisiýa diýýäni terekede geçip bolsa onu Moskwada GKÇP-niň dowam edýän urlary beýleki demokratlaryň hereketine goşulmalylar olar bolsa tasbir hepde soňundan şu taýyrmanýarlar separatist ulluğun howsara şurýallar ýok diýip gurrun etdim. Ondan ol şonda diýen wadi sizen baryň diýdi, sen özüňem bar diýdi. Şu taýda eger çykdan çykyp gurrun edilerseler onu sizem çykşadyň döwlet siýasatynyň dogry ýol bilen barýarlygyny biziň de garaşdyrmak isleýärmiz.
şonu ýylgyna ýetirin diýdi. Ondan bolmasa hastalıktan sıktılar. Men ýöne görerek dedi we howpsuzlyk gullugynyň işgärlerini hem-de içeri işler gullugynyň işgärlerini şo ýere sürmek niyetim ýok. Ýöne olar ayak yeter ýerde, ses yeter ýerde bolarlar diýine şonu gurrun berdi. Häzir Ýewropada ýaşaýan Ýanardağ Halkara Ekspertler Merkeziniň prezidenti, uzun aralyklara WhatsApp ýanlaryň bileleşiginiň agdasy, Angliýanyň Paçalyk Geografiýa Jemgyýetiniň hakyky agdasy geldi. Bu wakan ýurdun Owa Huzurlyk Ministrligine öňküsünden biraz batyrlanan resmiýleriň azgysyzlygyna şaýat bolmak bilen garşylapdyr. Men bir dostum vardı, Krymly oglun, Baharif Igor diýip. Ýa-ni muňa ýurtdaşyna atlar çykarmak üçin men Owa Huzurlyk Ministrligiň şu atçylyk bölümine bardym. O taýda işläp ýörenem Bazar Vaymeret, Musa Garayev, Albert Grigoriev, aýgaraz öňkülerden baraňyrda Molotov diýe 5-6 adam. Öňümden ýanky bir bölümine girdik bolyn, Bazar Vaymeret çykdy, eli çaýnekli. Şu taýda şol çaý goýjak bolam, näme? Geldim bon yankı menden çekinip yüzünü soğuk gören adam bir heli üstüme avanıp var ya. Menem ay girdim de salam aleyküm deyip girdim bolyn. Bir heli dımışlık var. Bazarvay meredim kaptanımdan bir heli hüngür edip geçip var ya. Menem näme bolar ýenin çaýnekli topulacak bolup berdiň diýenmap oýluga saldım men bu zatları. Doğru. Ay ýeninde bir ýerine gaýdyp bar ya, onun ýerine şol suwly çaýnek bar. Ay entek ýuwaşarsyňyz, bek ýuwaşarsyňyz diýip ýanky hüngürden bolup ber kaptanymda. Türkmen ýetdi şol günlerge keçepäniň adatdan nasır ýagdaýlar baradaky döwlet komitetiniň ähli kararlaryny çap edipdi. Şol wagt opposision herekete goşulan Ýazy Hudaýberdi Haliýew bu ýagdaýyň garaşsyzlyga tarapdar bolup ýören intelligensiýa wekillerini juda aldyraňy bir hala salanlygyny, ýöne şol waka netijesinde taryha giren bir gowdadyň hem bolanlygyny ýatlap şeýle gurrun berdi. Şol agdarlyşygy ýa-da şol finansygy intelligensiýa güýçlü kabul etdi. Käbirleri oňa dymdylar. Käbirleri reaksiýa bildirmek istediler. Şoň özü da şol fiýat wakanyň özü adamlary 100 euro 2 topara böldi. Indi şu 2 topar diýilende şu Magtumulyň ýadygarlygynyň öňüne çykyp öz sözüni aýdan intelligensiýa wekilleri barady. Pikirňizi aýtsaňyz. Olaryň tutan pozisiýasyna men gowy baha berýän, olara hemişe gowonýan öz ýanymdan sebäbi şol ýere köp adam ýygnanyny beýle bir men dürli adamlar bolar öýtmedim. Ýöne dürli uğurlardan adamlar geldiler. Ol ýerde ýokary sebetiň deputaty ýagny parlamentiň deputaty boldy, ýazgylar boldy, şahyrlar boldy, sunwat işgärleri boldylar. Olar öz akymlaryň jemlendiler, öz akymlaryň çykyş etdiler. Şeýdem özleriniň bir raýatlyk borçyny, gyrjdanlyk borçyny, bir insanlyk borçyny köpçülige ma'lum etdiler. Ol gowzat boldy şonuň özü. Kardeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosyny siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatyň häkimetleriniň merkezi köçeleriň ugrunda ýerleşýän jaýlaryň ýaşaýjylarynyň aýnalaryň gara renkli bolmagyny talap edenligi gararsyz çeşmelerde habar berildi. Aşgabatyň häkimetleriniň ýaşaýyş jaýlaryndan çanak antennalar aýyrmak, kondisionerleri sökmek, aýnalarda oturdulan gorak awzallary aýyrmak ýaly çärelerden soň indi aýnalary garalamak çäresine näme sebäp bolýar? Bu barada kardeşim Sehranyň berjek maglumatlaryny dinläýälim. Aşgabatyň Magtumuly şaýolunyň ugruna ýerleşýän 10 jaýdaky ýüzlerçe penjiräniň adaty ak aýnasy altynsyw üwsýän gara aýnalar bilen çalşyryldy. Bu penjireler mundan 6 ýyl çemesi odol hökümetiň maliýe serişdesiniň hasabyna oturdulypdy. Bu aýna çalşygy paýtagtyň Magtumuly şaýolunyň ähli ýerine dälle Saparmurat Türkmenbaşy şaýolu bilen çatrykdan Atamurat Niýazow şaýolu bilen çatryklarynyň arasyndaky 5 kilometr çemesi bölekdäki jaýlarda amal aşyryldy. Bu iki çatrygyň aralygyndaky jaýlaryň 20 göterme golaýy hususy ýaşaýyş jaýlary bolup, galan bölegini döwlet idara kärhanalarynyň ofisleri, sport deshalary we seýilgähler emile getirýär.
Olaryň arasynda Aşgabat Kinokonsert Merkezi, Milli Howpsuzlyk Ministrligi, İçeri işler Ministrligi, Ilymlar Akademiyasy we Saglygy saklaýyş guramalary bar. Häzirki wagt bu köçäniň urundaky 30 goly 2 we 3 gatly hususy jaýlardaky ýüzlerçe penjire, daşyndan seredeninde altynsyw üwsýän gary aýnalar oturdurlar. Bu penjirelerdäki öňden bar bolan aýnalary aýryp, olaryň deregine täzelerini oturtmak çäresi doly hökümetiň maliýe serişdesiniň hasabyna amal aşyrylýar. Yeri gelene ýatlasak, şäheriň iň gatnawly protokol köçeleriniň biri bolan Magtumoly şaýolunyň urundaky jaýlaryň penjireleri mundan 6 ýyl çemesi ozal hökümetiň maliýe serişdesiniň hasabyna täzelenipdi. Şonu öňden bar bolan penjireleriň ählisi aýrylyp, olaryň deregine täze ak reňktäki plastik penjireler oturdulypdy. Bu sebitde öňden duran awat aýnalary goşmaça maliýe serişdesi goýberilip, häzirki wagt gara reňke çalşyrylmagyna nähili zerurlygyň bolandygy, oňa döwlet tarapyndan näçe maliýe serişdesiniň sarp edilenligi barada resmi taýdan halk köpçüligine hiç ýyly maglumat berilmeýär. Hökümet işçileri gelip bize berilen buyruk bar, aynaları çalışmalı diýdiler. Ýöne mundan 6 ýyl çemesi ozal goýulan täze aýnalaryň gaýtadan gara reňke çalşyrylmagyna näme zerurlygyň bardygyna düşünmedik. Awat aýnanyň deregine ýene täzesini oturtmagy, harçlanjak maliýe serişdesini şäheriň sandan çykan jaýlaryny, saglyk öýlerini awatlamak üçin sarp etseler bolardy. Dip aýnasy çalşyrylan Aşgabatly ýaşaýjy 45 ýaşlaryndaky Merjen daýda gurrun berýär. Yerli synçylaryň käbirleriniň aýtmagyna görä, Magtumoly şaýolunyň urundaky hususy jaýlaryň penjirelerini bu köçedäki döwlet idara kärhanalarynyň jaýlarynyň aýnalary bilen bir meňdeş etmek üçin çalşyrylana meňdeýär. Aşgabatda protokol köçeleriň urundaky jaýlaryň penjirelerini ýa-da aýnalaryny çalyşmak bilen baglanyşykly çäre wagtal gaýtalanyp durýar. Şoňa meňdeş çäre Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 20 ýyllyk münasibetli bayramçylyk dawaralary geçirilmeden 1 ýyl çemesi ozal bolupdy. Şonu döwletiň maliýe serişdesiniň hasabyna paýtagtyň protokol köçeleriniň urunyna ýerleşýän köp gatly jaýlaryň ýüzlerçesiniň penjireleri plastik penjireleri bilen çalşyrylypdy. Kärdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Liwap vilayatynyň dostluk etrawynyň Ýeňiş Daýhan birleşiginden Enegül öz ýaşaýan ýerinde ören nerwet ýagdaýdaky ýollaryň bejerilmeýänligini, adamlaryň bolsa mundan ejir çekýänligini Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Enegül Daýdanyň habarçymyz Sultan Atçylyba beren gurrunlaryny dinlälim. Şu Amderyanyň sağ kenaryna geçeninde Amderya şäherçesinden başlap Köýtündaga çelli ýollaryň yaramady barada aýdylýar. O waralaryň ýollary nähilina öz Daýhan birleşiklerine öz etrapynyň ýollary nähili. Öz owamyzyň ýollary oňat däl, asfalt däl, musor, tozon bolup ýatyr da. Şu owalaryňda bir asfaltlanan çagyl düşelen köçeler barmy? Biziň owamyzda çagylar bagyna gidilýän ýol, diňe şu ýol açyk asfalt etdiler. Diňe şol çagylar bagyny gurdular, şoňa lebabyň häkim gelip açýa diýip açyk asfalt dökdiler-de. Başga ýollarymyz oňat däl, hiç hyly yaramaz. Çaglam dökülen ok. Kışyň güni ýörap bolan ýok. Kışyň güninde gaýyk bilen ýüzi bermeli-de. Etrap bilen owany birleşdirýän avtolog barmy? Ýok, avtolog ýok. Öz owamyzyň adamlary taksiçilik etýär-de. Şolarda gatnaýas, nere gitjek bolsak, lekin avtobus, ýolluk ýok bizde. Haýt, haçan bir wagt boldymy avtolog, ýa bolmady hiç wagt bolmadymy? Avtolog bizde 96-97-nji ýyllar boldy. Kerkiçe, Surxy avtobus goýuldy. Olam ýollarymyz ýaman bolan soň olam ýatdy. Ýollar oňarmak barada bir planda bar diýip daýym bir ýolbaşçylar halka düşündiriş beren oklarmy? Halk şuny soraýarmy? Daýhan birleşiginiň ýolbaşçylaryna torag beren oklarmy? Ýa bolmasa owa deputatlar bolmaly. Şular bilen halk duşup şulara bir özleriniň hal ýagdaýyny aýdan oklarmy? Şular bilen duşup aýdýarlar. Bizde köp kynçylyk bolýar. Mana oňaça radomymyz bar, çagy dogurlayan ýer. Şolary açyp beriň. Mundan dostluğa barçak bolsak biziň üçin ýaman kyn diýip öňürak bir ýygnak geçdi. Oňa ýüzlendiler. Hiç hyly netije ýok ondan. Mana şaýlar boldy. Her bir öýde tehnika bolsa, ondan ulakan maşin bolsa, olardan
plan manat yığnamaly, motosikletlerden plan çapıl yığnamaly diýip pul alyp çykýar. Illatdan ýollar bejejek diýip pul yığnaýar, neçide ýok. Kantoryň işgärleri däl. Ýaşlarymyz aýtýar, sakkal ýaşlarymyz gelip ýygnaýar. Bizem soň berýäs. Oý öze olmadan adamy pul berjekde diýip bilemiz ýok. İş bolsa biten ok. Mysal üçin näçerek möçürde pullarny? Ay ulu maşin var adam 100 000'den versin. Motosiklet plandan versin. 20'den versin. Ay hiç nemesi ýoklar göwün sany versin diýip alýa. Lekin neçide ýok. Habarçymyz Sultan Açylowanyň Liwaply Enegul bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, gepleşiklerimizde gozgalyan meseleler barada maglumat, pikir paýlaşmak isleseňiz azathabar.com websaytymyza, şeýle Azatlyk radiosynyň Facebook, Wkontakte sosial ulgamlaryndaky tahypalaryny syýahat ediň we tesvir ýazyň. Azathabar.com websaytymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon we elektron poçta arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosyny siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganystanyň Türkmenistanyň serkedine goly Demirgazyk welaýatlarynda hökümet güýçleriniň we söwüşçi toporlaryň arasynda söwüşleriň dowam edýän wagtynda ýurduň günbataryndaky Bathiz welaýatynyň Balamurgap etrawynda söwüşçileriň polisiýa bölümlerini basyp alanlygy habar berilýär. Owganystandaky habarçymyz Şamerdan Gulumradynyň berjek maglumatlaryny dinleýälim. Günbatar Owganystanyň Badygiz welaýatynyň Balamurgap atly etrawynyň merkezine jeňçiler 4 tarapdan hüjum etdi. Awgan güýçleriniň harby postlaryny basyp aldy. Etrawyň obalarynyň jeňçileriň ýeçiliginde galýanyny welaýat geňeşiniň deputatlary aýdýar. Badygiz welaýatynyň häkimi Muhammed Enwer Isaqyň aýtmagyna görä, uruşda 100 goly jeňçi helak bolupdyr. Düşman 4 nafar komandanan we manzatlydy, 2 nafar zahmyan sewidi, hamuy. Ülelleriň arasynda Talibanyň 12 sany görnükli komandirleri bar. 80 töwerek jeňçi yaralandy. Hüjumçylaryň arasynda daşary ýurtly militanlar göze ilýär. Jeňçilerin hüjumuna gaýta bolup berildi. Ýöne Balamurgap şäheriniň goýunda çatışyk dowam edýär. Ýollary jeňçiler kesdi. Ýagdaý dartgynlygynda galýar diýip häkim belledi. Badygiz welaýatynyň 6 etrawy bar. Welaýatyň 6 etrawynda da jeňçiler hereket edýär. Balamurgap etrawynyň häkimi Ekazaň aýdyşyça jeňçiler Paryap welaýatynyň Badygize gelipdir. Balamurgabyň üstüne amala aşyrylan hüjuma gatnaşypdyr. Düşman paşawatymyz Paryapda welaýat we da Badygiz tol da 5 uluswary başymyzda gormaç. Etrawa 3000 gurrak jeňçi birden hüjum etdi. Harby postlary basyp aldy. Welaýatyň 5 etrawynyň militanlar hüjumçylaryň arasynda bardy. Paryap welaýatynyň gormaç atly etrawyndan jeňçiler uruşa geldi. Awgan güýçleri jeňçileri ýedine serpikdirmegi başardy. Emma etrawyň daş töwereginde jeňçiler yerleşdi. Balamurgap şäherine garadyp olar ok atýar. Umumy ýollara da jeňçiler kontrolga edýär diýip Balamurgap etrawynyň häkimi Ziyaweddin Ekazay Azatlyk radiosyna aýtdy. Düşman şäherinde okulul amur fetedada tanafar zahmyanlary. Badygiz welaýatynyň 3 etrawy Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň goýunda hem jeňçiler toplanypdyr. Jeňçileriň arasynda merkez adil militanlaryň bardygyny yerli resmiler tasdiqlaýar. Awganystanyň Milli Mejlisiniň Badygiz welaýatynyň agzasy deputat Qazi Abdurrahimyň aýdyşyna garanda welaýatyň 3 etrawynyň obalarynyň hemmesine jeňçiler ýeçilik edýär. Badygiz welaýaty Jengiz, Balamurgap, Maqur, Ýapkamary der kontroly Talib. Badygiz welaýatynda ýagdaý dartgynlygynda galýar. Jeňçiler welaýatyň paýtagty Galaynow şäherine de weham salýar. Howpsuzlyk şertleriniň yaramazlygy sebäpli ýol gurulşy we elektrik geçirjisiniň gurulşy amala aşmaýar. Welaýatyň Abi Kemeri, Muqur we Balamurgap etrawynda dürli ýaragly topar hereket edýär diýip deputat bildirdi. Badygiz welaýatynyň Balamurgap atly etrawynyň Marçak atly sebtinde türkmenlerim gowçum bolup ýaşaýar. Yerli ilatyň aýtmagyna görä Marçak sebtine barýan ýollar uruş sebäpli ýapylypdyr. 4 gün bäri uruş dowam edýär.
marçak sebtinde azyk iýmet gıtçylygy ýüze çykdy. Jeňçiler türkmen obalaryna azyk iýmet hareketleriniň geçmegine ruhsat bermeýär diýip yerli ýaşaýjylar gurrun berdi. Şaýmerdan Ulum Radi, Kabuldan Azatlyk radiosu. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Orsiýet Siriýanyň Gabawdaky Aleppo şäherinde howadan edilen hüjümde ýaralanan oglunyň videosynyň 18-nji awgust internetde peýda bolmagyndan soň ok atyşygy besetmek baradaky 48 saatlyk ara kesme razylyk berdi. Orsiýetiň bu karary bilen bagly maglumatlary kärdeşim tekradan dinläni. Orsiýet Siriýanyň Gabawdaky Aleppo şäherinde howadan edilen hüjümde ýaralanan oglunyň videosy 18-nji awgustda internetde peýda bolan soň o gatyşygy besetmek baradaky 48 saatlyk ara kesme razylyk berdi. Videoda tiz kömek ulagynda oturan ýüzi gany, tozany bulaşan oglanjygyň gorkudan doly ýada gözleri Siriýanyň hökümet güýçleriniň Orsiýet uçurlarynyň goldawyna daýanyp, ençeme aýlap Gabawda saklanýan gozalaňçylaryň galasy hasaplanýan şäherdäki aýlgançlyklaryň alamatyna öwrüldi. Giňden ýaýran bu videonyň döreden halkara reaksiýasy geçen ýylda Türkiýanyň kenarynda Siriýaly oglanjygyň jesedi tapylandy dören halkara täsirini ýada salýar. Bu kiçijik oglanyň durmuşynda öz ýurdunyň uruşsuz, ölümsiz ýykan, ýumrançylyksyz, garypçylykdan halas ýekejede güni bolmady diýip Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Döwlet Departamentiniň medeniýet wekili John Kirby Aleppodaky oglanjyk bilen baglaýdýar. Orsiýetiň generaly Igor Konashenkov 18-nji awgustda o gatyşygy besetmek barada inniki hepdede boljak ara kesmäniň Aleppo ynsanperwer kömegi bermäge ýardym etjekdigini we inniki ara kesmeler üçin syna proýekti boljakdygyny aýtdy. Konashenkov Orsiýetiň Birleşen Milletler Guramasynyň şähere kömek bermegine ýardym etmäge taýýardygyny aýtdy. Bu aralykda Orsiýetiň harby güýçleri Krimde we ýarym adanyň daşynda maddi tehnika türgenleşikleri geçirýärler. Orsiýet Ukrainanyň Gara deňiz kurortuny 2014-nji ýylyň mart aýynda basyp alyp öz düzümine goşupdy. Orsiýetiň RIA Novosti döwlet agentligi 18-nji awgustda geçirilen türgenleşikleri gurýer we deňiz güýçleriniň gatnaşandygyny habar berdi. Şeýlede bu türgenleşikleri 2500 çemesi eskeri 350 sany harby ulag dükçörlerin gonmak üçin niýetlenen uly gämi, suwasty gämi we beýleki harby birleşikler gatnaşýar. Orsiýetiň Goranmak ministrliginiň berýän maglumatyna görä 17-nji awgustda Orsiýetiň deňizdäki port şäheri Novorossiyskda geçirilen harby türgenleşikleri Goranmak ministri Sergey Shoygunyň hem sineden aýdýar. Şu aýyň başynda Moskwa Ukrainany Krimde sabotaj hüjümleriniň dildüşüni gurnamakda aýplan soň regionda dartgynlyk güýçlendi. Kiýew Orsiýetiň aýplamalaryny reddedýär. Soňky hepdelerde Kiýewiň Orsiýet para separatistlere garşy töweşýän Günnor regionlarynda hem hüjümleriň we ýowudlyklaryň gerimi artdy. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko 17-nji awgustda eden çykyşynda Orsiýetiň Ukraina dolu derejeli harby goşun girdmeginiň ähtimallygyny aradan aýyrmaýandygyny duýdurdy we ýurdun gündogorunda hem Krimde ýagdaýyň dartgynlaşmagy dowam eden ýagdaýynda biz ýurtda harby ýagdaý hem mobilizasiýa ýylan etmeli bolars diýdi. Kärdeşim Tehranyň maglumatyny dinlediňiz hormatly radio dinleýijileri. Şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saýlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.